Salam, ben Aylar. Arkadaşlar dinge çok qymmatlar, yaşayışım qymmat bolup elýär. Hakim hastahanalary. Awgustda 2021-nji ýylyň awgust aýynda hastahana gitmeli boldum. Çalaja çaşdym. Gyzgyn bir günde datlama daşaşýadym, suw içmänler, gün gelemden geçipdir. Garaşy ittirip özüm hastahana tapdym. Zaten 2 aydan sonra hastahanada kalan hiçbir beren oklar elinde desede. 2-3 aydan sonra öýde oturýan bir ünsize bir hat gelýär. Ve hatın içinde elbette hem tölemeli pulumuz. Ben size aýdyp beren men näçe pul tölemeliň çykandygyny. Şol gidişimde bir 2 saat bolandyr hastahanada. Doktor geldi, henem bolla, naşeyle bolýar. Ganyňy tapşyr, tiýdiňi tapşyr, bolýar. Analiz uğratýar, analizleri ýerine gelýär, doktor gelýär. Ay gün geçipdir kelläňden, ana 2 derman iç, bolly başga işler etmeliler. Zet 2 saat, ondan keň çekenok. $3,404. $3,404 näde dämeden waret. Birinji bilen hastahanyň özünde ýatanyň üçin, zdanyasy üçin, binasynyň özüne $1,598.75. Nutriven norupdylar maňa ýöneköy. Selenoid. Ona $58. Onun da palnitinle ikinci ve üçüncüsüne $242, $225. Ganyma dadyma teredenler üçün 4 adjeni analiz edipdirler. Şo ganyny akdatlary etmek üçün. Birinjilikle sen ganyny allym diýip $44 alýar şo ganyny alanyň üçün. Menden ganymy alanlaryny men brat gelipdi. Ally izne geldi, ýene daljak boldy. Hani birinji dalanyň näme boldy diýsem, oy onu ýetirdik. Menen 2 tapar ganyny $44 töletdiňiz. Ne bolýar? O etirilen testlarda $320 biri, $170 ikincisi, $180 üçüncüsü, $145 dördüncüsü. Ve iň sonunda da 2 tane $45'lık strahowka töleýän dermany alýanyma töletdiler. Gada şoň üstünden $3,404. Enden bu da şükür strahowkamy da täsir berdi okaýakan de hökümet strahowka satyn artdyrýarlar. Strahowkam $2,503 töledi. Ondan sonra şu 2 saatyň dowamyny men $901.75 tölemeli boldum. Aýny biz türkmen, men o pulu näde bereýin, ýerden tapaýyn. Ay şeýle kyn görmeseňiz maňa bir kömek edäň, men pulum ýok diýip bir programma zaýewlenýän berýän. Şeýle. Bolýar bir de nalogowadan dokumentlaryň uğrat diýdiler, hemen bankovskiýa çödüň uğrat diýdiler. O ikisini uğratdym. Men student çağım, men $900 tölebilem şu wagt diýip. Bana hat gelýär, zete ýene 2 aýdan bolýar aýlarjan hiç töleme özümiz töläýär diýip. Sagaman kelleden geçdi. Aýnyň noýabrda ýene derwetleşýän şalaja. Bu näýem hastahanyň nähili taraplar bar, 2 tane adjeni komnat bar. Bira urgent care bar, bira emergency room bar. Emergency room has erwet ana ölýänni ýaňyda şoňa bar ýaňyr. O 24 saat açyk. Urgent care erwetleşdim, öz doktoruma gidibilemok, doktorum dokudan bäşi işläýär meselem. Ýöne näse saat akşam 7-8 diýeli urgent care gidibilýär. Ol emergency roomdan ardanrak bolýar. Ýöne elbetde doktorlara modyan gowdal kawat hemem kömek edibiljek zatlaryň spektry adrajyk. Ýöne noýabrda şoňa gidemde opşy teredilenne töletmeli zady. Niraytka. Ona sonunda tölemde hemmesini $290 diýdiler. Onuň hemmesini men strahowkam töledi onu şo tarawyna gowuldy. Ol awgust takdidenemde hastahana bir şo dogratdy. Oň üstüne maňa ýene de wraçdan şot gelýär. Ady Paul Mission, Lonnie Paul. O da maňa şo sana kömek etdik zat etdim diýip wraçyň özüne hastahanadan adjenle $1,004. Şoňa tölemelimişin. Oňa dentek strahowkam köpsini töledi. $1,004'dan men $25 tölemeli boldum. Ona özüm töläp gördüm. Şoň üçin garap bäri hastahana gitjek bolsaňyz kyn. Okujak bolsaňyz gymmat, hastahana gymmat. Şoň üçin saglykly bolursaňyz saglyk almaňyz gowy. Ve hastahana gitmäňiz gowy. Şoň üçin Türkmenistana gelmeden birinji hemen doktorlaryň ýanyna barışdyryň diýişini hemen başga nähili gyzykly tarap bar. Men strahowkam общий здоровье, материал sağlam materyal. Ýöne ne diýişim hasaplanýan saglyk diýip, ne gözüm hasaplanýan saglyk diýip.
Her semester, her 4 ayda men $1400 strahovka töleyen. Şu hem sağlığıma hem de şonyalı buradan olmasa tölep bolar yalar. Yani dişime giren ok. Dişim için strahovka madel satlanmalı ve gözüm için strahovka madel satlanmalı. Şunun için şu Türkmenistan'da varsanız, bari gelecek olan varsanız, kıyın olmayan bütün doktorlarında var, ta hukumi ödeger. En yal olmalı.